İsa şägirdlerine şulary gürrüň berdi. Bir bay adamyň iş dolandyrjysy bar eken. Bu iş dolandyrjynyň baýyň mal mülküni dargadýandygy barada oňa şikayet edipdirler. Bay onu ýanyna çağırıp, "Sen hakda eşidýän zatlarym näme? İş dolandyrşyň babatda hasabat ber. Sebäbi sen mundan beýlek meniň iş dolandyrjym bolup bilmersiň" diýär. İş dolandyrjy öz-özüne: "Indi näme etsem käm? Hojaýynym işimi elimden alýar. Men gazy gazmagy ejiz, dilenmäge utanýaryn. İşten kowulan wagtym halk meni öýüne kabul eder ýaly näme etjegimi bilýärin" diýip oýlanýar. Şeýlelikde ol hojaýynyna bergili adamlaryň baryny bir-birden ýanyna çagyrýar. Birinji çagyranyňdan "Meniň hojaýynyma näçe bergiň bar?" diýip soraýar. Ol 100 çelek zeytun ýagy diýip jogap berýär. İş dolandyrjy oňa: "Dil hatyňy alla oturup, desene şonu 50 çelek diýip ýaz" diýär. Onsoň başga birinden "Seniň näçe bergiň bar?" diýip soraýar. Ol hem 1000 halta bugday diýip jogap berýär. Oňa da "Dil hatyňy alla şonu 800 diýip ýaz" diýär. Hojaýyny bu hileger iş dolandyrjyny ugur tapyjylygy üçin taryplady. Bu dünýäniň adamlary öz nesliniň arasyna hereket etmekde nurdaky insanlardan parasatlydyr. Size şunu aýdýaryn: özüňize dost kazanmak üçin dünýäniň baýlygyny ulanyň. Bu mal mülk gutaranda bolsa, siz ebedi galjak meskenlere kabul edilersiňiz. Az zatda ynamdar bolan, köp zatda hem ynamdardyr. Az zatda ynamdar bolmadyk, köp zatda da ynamdar bolup bilmez. Şeýlelikde, dünýäniň baýlygyna ynamdar bolmasaňyz, size çyn baýlygy kim ynanar? Başga biriniň emlägi babatda ynamdar bolmasaňyz, öz emlägiňizi size kim berer? Hiç bir hyzmatkar iki hojaýyna hyzmat edip bilmez. Ol ýa birini ýigrenip, beýleksini söýär, ýa da birine wepaly bolup, beýleksini äsgermezlik eder. Siz hem Hudaýa, hem baýlyga hyzmat edip bilmersiňiz. Pulu söýýän fariseyler bu sözleri eşidip İsa'ny maskara etmäge başladylar. İsa olara şeýle diýdi: "Siz özüňizi adamlaryň ýanyna aklaýarsyňyz, emma Hudaý ýüregiňizi bilýändir. Adamlaryň arasyna ýokary saýlýan zat Hudaýyň ýanyna ýigrenjidir. Yahya gelýänçe adamlar Tewrada we peýgamberleriň ýazgylaryna göre ýaşamaly bolupdy. Indi bolsa Hudaýyň şalygynyň hoş habary wagt edilýär. Oňa hemmeleriň giresi gelýär. Tewratyň ýekece nokadynyň ýiteninden asman bilen ýeriň ýiteni aňsatdyr. Aýalyny aýryp başga aýala öýlenen adam zina edýändir. Ärinden aýrylan aýala öýlenen kişi de zina edýändir." Bir baý adam bar eken. Ol gyrmyzy don we nepis eşikler geyip, her gününi şady horramlykda geçirerdi. Onuň gapysynyň agdyna tutuş bedenini yara basan Lazar atly bir geda ýatardy. Ol baýyň saçagyndan dökülen owuntkulary iýmeň arzuwunady. Itler hem gelip onuň yaralaryny yalardy. Bir gün wagty dolup gedaý ölýär. Perişteler onu Ibrahimyň ýanyna äkidýärler. Soňra baý hem ölýär we jaýlanýar. Dowzakda ejir çekýän baý gabagyny gallyryp, uzaktan Ibrahimy we onuň ýanyna Lazary görýär.
Şonna ol gıýgyryp: "Ey Ibrahim ata, maňa rehim et. Ladyry iýber. Barmagynyň ujuny suwa batyryp, meniň dilimi sowasyn. Sebäbi bu oduň içinde men ejir çekýärin" diýär. Emma Ibrahim oňa: "Ey ogul, sen öz ýaşaýşyňda ýagşy zatlary alanyňy, ladyryň bolsa ejir çekenini ýadyňa sal. Inni bolsa ol bu ýerde rahatlyk görýär, emma sen ejir çekýärsiň. Bulardan başga biziň bilen siziň araňyzda äpet bir uçut goýulypdyr. Şonuň üçin bu ýerden siz tarapa, ol ýerden hem biz tarapa hiç kim geçip bilmez" diýip jogap berýär. Şonna baý adam: "Beýle bolsa, atam, saňa ýalbarýaryn, ladyry kakamyň öýüne iýber. Sebäbi meniň 5 doganym bar. Bu gynalýan ýere düşmezleri ýaly ladyr baryp şeýle ýeriň bardygyny olara duýdursun" diýär. Emma Ibrahim: "Olarda Musanyň we peýgamberleriň ýazgylary bar ahyry. Goý şolara gulak assynlar" diýär. Ol hem: "Ýok, ey Ibrahim ata, olar diňe ölülerden biri ýanlaryna baranna tob ederler" diýär. Ibrahim oňa: "Olar Musa we peýgamberlere gulak asmaýan bolsalar, onna ölülerden biri direlse de inanmazlar" diýip jogap berýär.